Mehriban çağalar edip bağlar gepleşigimiz tamam boldy. Nisin bilen hoşlaşýas mehriban çağalar. Ilmydama janyňyz sag bolsun. Görjeňiz goguluk bolsun. Ýylgyryk gedin, gülüp gedin çağalar. Şadýanjy bolun. Siziň üçin gülmek üçin, oynamak üçin, bilim almak üçin ähli şertler döredilýär mehriban çağalar. Biziň ýurdumyzda siziň üçin, geljeğimiz üçin hemme şertler ajaýyp şertler döredilýär. Şoň üçin siz üçin ajaýyp şertler döredip berýän, ogadan zamanany, ogadan döwri, ogadan pursatlar peşkeş beren Gahrman arkadaly gahrman serdarymda ähliginiň adyndan sag bolsun aýdýar. O ilmydama janlar sag bolsun. Belent başlar aman bolsun. Ilmydama görjekler gowy bolsun. Her tutýan tutma işleri rowaşlyk betsensin. Mehriban çağlar giýjeňiz rahat bolsun. Sagaman ýatyp durun. Mari Yeňiştikin fabriganyň öňündirýän erkek goýnaklaryny tede hüdürleýär. Dokor hilli, dürli biçüli, islenlik pasyllara niýetlenen, owadan hem döwrawa, arassa bagdadan öňündirilýän Türkmenistanyň yerli brend önümi inni täze şäherimiz, Arkadag şäherinde. Islenning eşikleri bilen sablaşýan, dürli renkli, toy bayramlaryň ýaraşygy, ýeňşiň ajap goýnaklary. Arkadag şäherindäki Yeňiş dukanynyň telefon belgisi 864 05 50 99. Pekim payğız ummani, mağtım ulu prağı. Ähli şıgır äleminin wöpaly hyzmatkäri. Pekim payğız ummani, mağtım ulu prağı. Midemiz binaların
peymani ıgtıvari, päkim payğas ummani, mağtım ulu prağı. Ulu küçük her bir işte qayıllar ol qulluğunu, küllü Türkmen halkı üçün ömür canlı tilligine, alınmıştır asmanların keramatlı belligine, päkim payğas ummani, mağtım ulu prağı. Baş egip küllü Türkmenin ediydi cana canına, müň toğat bilen biz baryarız yanına, barymyzy şärik edýä ägirt şöhrat şanyna, päkim payğas ummani, mağtım ulu prağı. Müň ýyllykdyr asyrlaryň nurany rowayaty, kömegine mätäşleri Tanrı'nın himayeti, ehli mekan zamanların çın hakiki rayeti, päkim payğas ummani, mağtım ulu prağı. Hormat goýýas päk ruhunun bayramını toyunu, taqdim edýäs zer ýalkymly pikirini küýünü, köpüt dağın eteginne gallı bugün ör boyunu, onun alı cenabı, mağtım ulu prağı. 3 asırın dowamyna geçen ýolu uludur. Halkynyň hem adam zadyň sadyk syddyk guludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir mağtım uludur. Päkim payğas ummani, mağtım ulu prağı. Onun alı cenabı, mağtım ulu prağı. Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arka dağımız, Gurban Uly Berdimuhammedow. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýas. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owetine toplumy gödäwçilik edýän ornmasary Atahalysyň hemde welaýetden häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulugam arkaly iş maksadyny geçirdi. Maksadyň dowamyny ýurdumyzyň owy hojalyk toplumyny hemde welaýetlerini ýerine ýetirilýän işleň barşy bilen bagly meselelere garaldy. Hormatly prezidentime sanly ulugam arkaly geçirilýän iş maksadynyň gün tertibini glan edip, ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Hoja Guliýew söz berdi. Häkim wilayatda alınıp barlayan mühimliğin oğuzculuk işleri barada atabat berdi. Bellenşiyali häzirki wagtda wilayatyň agykin meydanlaryna Agrityenkanın kadryny laýyklykda ýygyk işler dowam edýär. O çekiljek meydanlarda sürüm, tekiz iş, girs çekmek işleri alınıp barlaýar.
ýa-da ekşine ulanjak tenkeler hemde gurallary müwsimi taýýarlamak bilen bir hatarda paýtaçy daýhanlary ýokary hilli gowy tokum bilen üpçünetmek üçin kabul edilip alynan tokumluk paýtany paýtara salaýjy kärhanlarda gaýtadan işlemek boýunça degişi işler ýerine ýetirýär. Hormat prezidentimizin ilatymyzy göýök bakça önümleri bilen bolelin üpçünetmek boýunça ýüňde goýan wezifelerinden ugralanyp, wilayetde yer almanyň beýleki göýök bakça ekinleriniň ekilmeli yerleri ýalky ekiş mewsimine taýýarlanýar. Şeýlekem häkim ýaşaýyş çaýlarynyň, mektepleriň we çağlar baglarynyň ýylady şulganlaryny talaba laýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agyz suw bilen üpçünetmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günleri dowam edýän müwsimlerin obagçylyk işleriniň ýokary hilli ýerine getirilmeginiň möhümdigini bellädi. Hemde wilayatyň buğda eklen meýdanlarynaky iýdegi işleriniň Agritienkanyň talaplaryny birja etmek arkaly geçirilmegini, gowy çekiljek yerleri, wilayatyň toprak gowa şertlerine laýyk gelýän ýokary hilli gowçy tokumny ekiş mewsimine taýýarlamak boýunça alınıp balyan işleriň diýip günleriniň güýçlendirilmegini, göýök bakça ekinleriniň ýazgy ekişine talaba laýyk taýýarlyk görülmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Balkan wilayatynyň häkimi Aşar Muradow dowam edýän müwsimlerin obagçylyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Bellenşýäli döwlet başlarymyzyň obagçylyk puwdugyny özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemde azyk bolşugyny puwtrandyrmak barada ýüňde goýan wezipelerini ýerine getirmek maksady bilen wilayatda müwsimlerin obagçylyk işleri dowam edýär. Bu işleriň çäklerini ýaz mewsiminde gowy çekiljek yerlerde sürüm işleri tamamlanyp, häzirki wagtda tekilleş, gir çekmek işleri ýerine getirilýär. Şunun bilen birlikde ekşide ulanıljak obagçylyk tenkerlerini we gurallaryny paýtaçy baba daýhanlar üçin ýokary hilli gowy tokumlaryny mewsimi taýýar edilýär. Wilayatyň buğda eklen meýdanlaryna degişli iýdek işler alınıp barylýar. Yer almanyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ýazgy ekişini ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek maksady bilen taýýarlyk işler dowam edýär. Şeýlekem häkim wilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýylady şulganlarynyň kadaly işledilmegini, ilatyň elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen bökdünçli üpçünedilmegi ornuna görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda dowam edýän müwsimlerin obagçylyk işleriniň ýokary hilli ýerine getirmeginiň geljekde bol hatyr almagyň esasy şertleriniň biridigini bellädi. Ve şunun bilen baglanykda wilayatyň buğda eklen meýdanlarynaky iýdegi işleriniň Agritienkanyň kadaryny laýyklykda ýerine getirilmegini, gowy çekiljek yerleriň mewsimi talaba laýyk taýýar edilmegini, paýta öňürjüleriň wilayatyň toprak gowa şertlerine uýgunlaşan gowçy tokum bilen üpçün edilmegini, yer almanyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ekişine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra sanly roman arkaly geçirilýän iş maslahaty Daşoğlu wilayatynyň häkimi Sultan Muradowyň obagçylyk işleriniň ýagdaýy baradaky hatabaty bilen dowam etdi. Hatabatda bellenşýäli şu günleri wilayatyň buğda eklen meýdanlaryna degişli iýdek işleri Agritienkanyň kadaryny laýyklykda alınıp barylýar. O çekiljek yerleri ekşe taýýarlamak üçin sürüm we tekilleş işler geçirilýär. Şeýlegem ekşide ulanıljak obagçylyk tenkelerini, gurallary, tebitiň toprak gowa şertlerine laýyk gelýän ýokary hilli gowçy tokumlaryny mewsimi taýýarlamak boýunça çäreler görülýär. Yer almanyň we beýleki göýök bakça ekinleriniň ekişine talaba laýyk taýýarlyk görmek maksady bilen meýdanlary sürmek we tekillemek, şeýlegem beý ekinleriň tokumlaryny taýýarlamak boýunça degişi işler geçirilýär. Şonuň ýaly wilayatda ýaşaýyş çaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýylady şulganlaryny talaba laýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agyz suw bilen bökdünçli üpçün etmek boýunça derul işler alınıp barylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda ýerine getirilýän obagçylyk işleriniň möhüm ähmiýetine ünsjekdi we şunun bilen baglykda wilayatyň buğda eklen meýdanlarynaky degişli iýdek işleriniň Agritienkanyň kadrlaryny birja etmek arkaly geçirilmegini, gowy çekiljek meýdanlaryň şeýlekem paýtaçy baba daýhanlar üçin ýokary hilli gowçy tokumynyň mewsimi taýýar edilmegini, göýök bakça ekinleriniň ýalky ekişine ykçam taýýarlyk görülmegini gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Liwap wilayatynyň häkimi Aman Gelliýew wilayatda dowam edýän mewsimlerin obagçylyk işleri barada hatabat berdi. Hatabatda bellenşýäli häzirki wagtda wilayatyň ag ekin meýdanlaryna Agritienkanyň kadaryny laýyklykda degişli iýdek işler geçirilýär. Şoň bilen birlikde şu ýylyň hasyl üçin gowy çekiljek yerleri ekşe taýýarlamagyň çäklerini meýdanlarda topragy mineral dökünler bilen guruplandyrmak, sürüm, tekilleş we çiğil çekmek, ýuwuştuň tutmak işleri dowam edýär.
Şeýlekem ekşi olacak tenkeler we gurallary paýta öňürjüler üçin ýokary kelli gowy tohumny mügsimi taýýarlamak ugruna degişi işler geçirilýär. Yer Almanyň hemde beýleki göýük bagça ekinleriniň bol hasylyny üsürip ýetişdirmek boýunça ýüňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen bekinleriň ýaly ekşi mögsümine taýýarlyk işleri alınıp barlýar. Kış pasalynyň dowam edýäni bilen agyrlykda vilayetde ýaşaýyş çaýlarynyň medeni durmuş maksatly binalaryň ýylady şulgamlarynyň talaba laýyk iş edilmegi, ilatyň elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen büýükdensiz üpsün edilmegi günnelik gözükçükde saklanýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, şu günler dowam edýän mögsümleriň oba-gyjylyk işleriniň talaba laýyk ýerine getirilmeginiň mühim wezipe bolup durýanyny bellädi. Hemde vilayetin buğday eklen meydanlaryna ýygyk işleriniň agrotenkanyň kadyryny laýyklykda alınıp barmagyny, gowy çekiljek meydanlardaky işleriň depkinleriniň güýçlendirilmegini, paýtaçy daýhanlaryň ýokary kelli gowy tohumlar bilen üpsün edilmegini, Yer Almanyň we beýleki göýük bagça ekinleriniň ekşine talaba laýyk taýýarlyk görülmegini gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Oradow vilayetde alınıp barýan mögsümleriň oba-gyjylyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Bellenşäli häzirki wagtda vilayetiň buğday meydanlaryna ýygyk işleri ýerine ýetirilýär. Şeýleň hazyr üçin gowy çekiljek ýerlerde sürüm, tekiliş, geri çekmek hemde topragy mineral dökünler bilen guruplandyrmak ugruna derul işler dowam edýär. Gowy çekişine ulanjak tenkeler we gurallary ýokary kelli gowy tohumlaryny mögsüme taýýarlamak boýunça degişli çäreler görülýär. Şeýlekem vilayetde Yer Almanyň beýleki göýük bagça ekinleriniň ýarky ekşini guramaçyklyk geçirmek boýunça taýýarlyk işleri alınıp barlýar. Şonuň ýaly häkim vilayetde ýaşaýyş çaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýylady şulgamlaryny talaba laýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen büýükdensiz üpsün etmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat etdiňler, mögsümleriň oba-gyjylyk işleriniň ýokary kelli we agrotenk mekteplerde ýerine getirilmeginiň mümkindigini bellädi. Hemde buğday meydanlarynaky ýygyk işleriniň agrotenkanyň kadyryny laýyklykda ýerine getirilmegini, gowy çekiljek meydanlarda alınıp barýan işleriň paýtaçy daýhanlar üçin vilayetiň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary kelli gowy tohumynyň taýýarlanmagyny, gant şugunlarynyň hasylynyň ýygnalyp alınmagyny, göýük bagça ekinleriniň ýarky ekşine taýýarlyk görülmegini gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Owetanaga toplumyna gözükçülük edýän ornmasary Atakalliýew ýurdumyzda alınıp barýan mögsümleriň oba-gyjylyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Bellenşäli ýurdumynyň vilayetleriniň buğday eklen meydanlaryna agrotenkanyň kadyryny laýyklykda degişli ýygyk işleri alınıp barlýar. 2024-nji ýylyň hasyl üçin gowy çekiljek meydanlary ekşe taýýarlamak maksady bilen ýerler sürmek, tekillemek, geri çekmek işleri dowam edýär. Ýa-da ekşi mögsüminde paýtaçy daýhanlarymyzy ýokary kelli tohumlar bilen üpsün etmek üçin paýta rasalaýjy kärhanalarda tohumlyk paýtany gaýtadan işlemek hemde tohumlyk gowy çigitlerini taýýarlamak, olary talaba laýyk saklamak babatda degişi işler ýerine ýetirilýär. Şunun bilen birlikde ýa-da ekşi mögsüminde olanjak oba-gyjylyk tenkeler we gurallary mögsüme taýýarlanýar. Şonuň ýaly Yer Almanyň we beýleki göýük bagça ekinleriniň ekiljek meydanlaryny ekşi taýýarlamak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, milli ykdysadyýetimizi mühim orny eýleýän oba-gyjylyk puwdugyny mundan meýlekde ösdürmek, oba-gyjylyk ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek arkaly ýurdumyzda azyk bolşugyny hassa puwtalandyrmak, puwdukda ýaýlanlandyrylan özgertmeleri durmuşa geçirmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň mümkindigini bellädi. We şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň gowy çekiljek meydanlarynyň ekşi mögsümine talaba laýyk taýýarlanmagyny, beýogurda alınıp barýan işleriň depkinleriniň güýçlendirilmegini, paýta öňürjüleriň ýokary kelli gowy tohumlar bilen üpsün edilmegini, buğday eklen meydanlardaky ýygyk işleriniň agrotenkanyň kadyryny bir jaý etmek arkaly ýerine getirilmegini, Yer Almanyň we beýleki göýük bagça ekinleriniň ekşine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyzy vilayetleriň häkimlerine ýyldanıp ýetip gelýän ekşi mögsümine ykjam taýýarlyk görmegiň, beý jogapkärli mögsümi guramaçyklyk hemde büýükdensiz geçirmegiň ýetat şertleriň birdigini bellädi. We gowy çekiljek meydanlaryň ekşi tonuljak oba-gyjylyk tenkelerini gurallaryň her sebäpden toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary ýylly gowy tohumlarynyň mögsüme dolu taýýar edilmegi bagatda taşyklar berdi.
Şeýlekem döwlet başlarymyz gyş mewsiminiň dowam edýäni bilen baglykda wilayetlerdaky medeni durmuş maksatly binalaryň ýyladyş ulgamlarynyň kadary işletilmegini, ýylatyň elektrik energiýasy, tebii gaz, agyz suw bilen bökdenşli üpçünedilmegini iýligderli gödöwçülükde taklamagy taşardy. Hormatly prezidentime de sanly ulgamlar geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa atnaşanlara bir jan saglyk, bir karar watanymyzyň rawaçlygynyň, mehriban halkymyzyň abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňirimli işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Involso hormatly prezident bilen gol çeken resmi nämet bilen tanışadýas. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmenistana maraşalýany düýpli özgörtmeleri almy taýdany esaslandyrmak, ýurdumyzyň ykdysadyýatyny we ähli ulgamlaryna alymyň gadananlaryny giňden ornaşdyrmak hemde ýokary derejeli hünärmenleri we almy